Bu gün size Bern kantonyndaky Bilerze kölüniň günorta çetinde nähili kamping etdigimizi görkezerin. Сегодня я покажу вам, как мы разбили палатку на южной части озера Билерзе в кантоне Берн. Kemping syýahatçylygyň bir görnüşidir. Bu ýagdaýda dynç alýanlar gijäni çadyrlarda, çeňňeklerde, kerwenlerde, göçme jaýlarda, üçek çadyrlarynda ýa-da giňeldilen awtoulaglarda geçirýärler. Кемпинг является одной из форм туризма, в этом случае отдыхающие проводят ночь в палатках, гамаках, в домах на колесах или в расширенных фургонах. Kemping syýahat etmegiň meşhur görnüşidir. Gijäni açyk howada geçirmegiň dürli usullary bar. Кемпинг это популярный способ путешествовать. Есть много разных способов провести ночь на свежем воздухе. Kemping, meselem, awtoulag bilen bir ýere ýa-da düşelge sürülýär we belli bir dynç alyş döwri bolýar diýmek manyny aňladyp biler. Kemping может означать, например, ехать на машине вместо разбивки лагеря на определенный период отпуска. Başga bir usuly, awtoulag, kerwen ýa-da kemping awtoulagy bilen töwerekde aýlanmak we gijäni dürli ýerlerde geçirmekdir. Другой вариант поехать по области на машине, трейлере или автофургоне и переночевать в разных местах. Bu ýerde galmak isleseňiz, iki adam üçin bir gije galmak tölegi 40 frank, goşmaça awtoulag duralgasy üçin 12 şweýsariýa franky tölemeli. Если вы хотите остаться здесь, это стоит 40 франков за одну ночь для двух человек и включительно за парковку 12. Kemping bütin dünýäde dynç almagyň meşhur usulydyr. Köplenç, dynç alyşyň beýleki görnüşlerine garanyňda, bir ýurt ýa-da sebit bilen has gowy tanyşyp bilersiňiz. Кемпинг является популярным способом отдыха во всем мире. Часто вы узнаете страны или регионы лучше, чем с любым другим типом отдыха. Tebigata ýakyn bolmak ýa-da ertirlik naharlanma sagatlaryndan we şuňa meňzeş zatlardan garaşsyz bolmak isleseňiz, kemping dynç alyş usuly siziň üçin iň dogrusydyr. Если вы хотите быть ближе к природе и не зависеть от времени завтрака и тому подобного, отдых в кемпинге как раз для вас. Bilerze köli nemis-fransuz dili serhedinde ýerleşýär. Şerap ösdürip ýetişdirmek üçin eňňitleri güýçli ulanylýan Ýura daglarynyň günorta aýagyna gönüden-göni birikýär. Озеро Билерзе находится на немецко-французской языковой части, он соединяется непосредственно с южным подножьем Юры, склоны которого интенсивно используются для виноградарства. Köl tutuşlygyna diýen ýaly Bern kantonynda bolup, soňky buz eýýamyndan soň emele gelen öňki Soloturn-Zeeniň galyndysyny görkezýär. Озеро почти полностью находится в кантоне Берн и представляет собой остатки бывшей Солотурн-Зее, которая образовалась после последнего ледникового периода. Alp we Ýura derýalarynyň galyndylary bu sebitiň köp bölegini doldurdy, şonuň üçin häzirki wagtda diňe üç Ýura kenar köli bar. Остатки из альпийских рек и рек Юра заполнили большую часть этой области, так что сегодня имеются только три окраинных озер Юра. Ýeri gelende aýtsak, Ýuranyň günorta bölegi Şweýsariýanyň demirgazyk-günbataryndaky Ýura daglarynyň günorta-gündogar gyrasy bolup, ilkinji Ýura zynjyrynyň dag landşaftlaryndan Şweýsariýa platosyna geçýär. Кстати, юг Юры это юго-восточный край гор Юра. На северо-западе Швейцарии с переходом от горного ландшафта первой цепи Юры к швейцарскому плато. Wideony halan bolsaňyz dostlaryňyz bilen paýlaşyň, kanaly goldamak üçin agza boluň, teswirleriňizi ýazyň we laýk goýmany ýatdan çykarmaň. Indiki wideolarda görüşýänçek hoş sag boluň. Если видео вам понравилось, поделитесь с друзьями. Для поддержки канала подпишитесь и не забудьте поставить лайк. А комментариям буду только рада. До следующих встреч. Пока-пока. Wir haben viel kleines Räppli eingeplant, so ein kleines Zelt.